Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin goňşy ýurdu we garşydaşyny ýaragsyzlandyrmak we nasissizleşdirmek üçin ýürüýte operasiýa geçirmegi buýrandan soň Moskwanyň Ukrainaga garşy eder öýdülip garaşylýan hüjümi 24 fevralda başlandy. Paýtagtda we onuň Borispol howa menziline bolan partlamalar, atışyklar we siren sesleri barada habar berildi. Kharkov, Kramatorsk, Dnipro, Mariupol, Odessa we Zaporojye şäherlerindäki şaýatlar ýerden partlamaların olanlygyny habar berdiler. CNN habar gurulugy Rus goşunlarynyň port şäheri Odessanyň üstü bilen Ukraina girenligini habar berdi. Şeýle-de CNN Belarusda harby türgünleşige gatnaşan Rus goşunlarynyň şol ýerden Ukraina girişini görkezýän wideolar görkezdi. Yaraly bolanlar, ölenler we urulup ýykylan uçar barada bir näçe gapma garşylykly habar bar. Emma olaryň köpüsini garaşsyz ýagdaýda tasdiklap bolmaýar. Ukrainanyň içeri işler ministrligi ilkinji howa hüjümine 7 askeriň ölenligini we 10 adamyň yaralananlygyny habar berdi. Bundan başga 19 askeriň derekli ýetenligi we Inkules deriýasyndaky bir köprüýüniň weýran edilenligi aýdyldy. Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski Moskwa bilen diplomatik gatnaşyklaryny kesenligini oglan etdi we söwgeşe goşulmak üçin ýara beriljakdygyny aýdyp Ukraina raýatlaryny ýurdy Rus hüjümünden goramaga çagyrdy. Zelenski 24 fevralda telewiziýadan çykyşynda entek wyjdanyny ýitirmedik Ruslary çykyp Rus hökümetiniň Ukrainaga garşy eden hüjümine protest bildirmäge çagyrdy. Zelenski halk eden ýüllenmesinde Ukrainanyň Rus hüjümünden düýpli ýetki çekenligini aýtdy we adamlary gan tapşyrmaga çagyrdy. Gapma garşylykly habarlaryň arasynda Zelenskiň geňeşçisi hüjümüň ilkinji sagatlarynda 40 olay Ukrainalynyň öldürilenligini we adamdan 10 adamyň yaraly bolanlygyny aýtdy. Russiýanyň gorunmak ministrligi Ukrainanyň howa bazalaryndaki harby infrastruktura zarurlanlygyny we howa goraglarynyň askyndan gaçyrylanyny, emma ilatly ýerlere zarba urulmanlygyny aýtdy. Ukraina ýaragly güýçleriniň howa gorag serişdeleri güýçden gaçyryldy. Howa bazalarynyň harby infrastrukturasy hereketsiz galdy diýip Interfax habar gurulugy Orsiýatyň gorunmak ministrliginiň habaryna salgylanyp habar berdi. Ukrainanyň daşary işler ministri Dmitry Kuleba Twitter'de Putin edil häziriň özünde Ukrainanyň giň yerimde basyp almagy başlady. Ukrainanyň asuda şäherlerine zarurlar diýip ýazdy. Bu agresiýa urşy. Ukraina özüni gorar we ýeňer. Dünýä Putini togtadyp biler we togtatmalydyr. Häzir hereket etmegiň wagty geldi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden we Britan premier ministri Boris Johnson bilen telefonda gurlaşan Ukraina prezidenti Vladimir Zelenski özüniň harby ýagdaýy oglan edýänligini aýtdy. Ýöne raýatlar asudalyga, dogly düşmezlige çagyrdy. Ukrainanyň baş ştabynyň beýanatynda Russiýanyň günnäwirdaky Ukraina bölümlerini ilgiderli topa tutmagy başlandy we 6 howa menziline raketa zarbalaryny uranlygy aýdylýar. Günwatar ýurtlary bu hüjümler badabat ýazgarmak bilen Moskwa garşy täze bir sanksiýalaryň giriljakdygyny wada berdiler. Biden bu hereketi Ukraina garşy edilen esasy we delillendirilmedik hüjüm diýip atlandyrdy we dünýä Russiýany jogapkärçiligi çekerdi. Şeýle-de bu hüjüm netijesinde bolup biljek kelekçilikli adam ýetkilerine we çekiljek jebir jepalara Orsiýatyň jogapkär boljakdygyny aýtdy. Şu ýygy bütün dünýäniň doga dilegleri Ukrainanyň halkynyň adyny erdiler. Sebäbi olar Rus harby güýçleriniň esasy we delillendirilmedik hüjümine sebäp bolýarlar diýip Bidenin beýanatyny aýdylýar. Prezident Putin bilkastan kelekçiligi we adam hasratlaryna sebäp boljak uruşy saýlap aldy. Bu hüjümüň sebäp boljak ýetkilerine we weýrançylyklaryna diňe Russiýa jogapkärdir. Birleşen Ştatlar we onuň ýaranlary, hyzmatdaşlary agdy birlikde we aýgytly gaýtagul berer. Dünýä Russiýany jogapkärçilige çeker diýip Amerikan prezidenti Biden aýtdy. Aktam biraz soň Bidenin Zelenski bilen telefonda gurlaşanlygyny we onu gollaw bildirenligini, Ukraina liderine Washingtonyň we onuň ýaranlarynyň Russiýa garşy meýilleşdirilýän innik adımlar barada maglumat berenligini aýtdy. Şeýle-de Biden 24 fevralda halka ýüllenme bilen çykyş etjekdigini aýtdy. Angliýanyň premier ministri Johnson Ukrainadaky aýlganç wakalary ýazgardy we Putiniň esasy hüjümi amala asyrmak bilen gan ýokmak we weýran etmek ýolyny saýlap alanlygyny ýetdi. Birleşen Paçalyk we biziň ýaranlarymyz aýgytly jogap berer diýip ol Twitter'de ýazdy we Biden ýaly Zelenski bilen telefonda gurlaşanlygyny aýtdy.
Ýewropa Geňeşiniň başlygy Charles Michel'in we Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen'in delilsiz we esassız harby hereketleri bilen Russiýa halkara hukumy gödek goýar we Ýewropanyň we dünýäniň howpsuzlygyna we durnukgullygyna ziýan ýetirýär diýme bilen Ýewropa Birleşigi hem ýazgyr sözlerini gaýtalady. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg Orsiýetin Ukrainaga garşy başlanan oýlanşyksy hüjümini ýazgardy. Ol NATO ýaranlarynyň Russiýanyň täzelenen agressiýasy barada maslahatlaşmak üçin duguşyş şokdugyny aýtdy. Ukraina NATO'nun agzasy ýöne günwatar ýurtlar bilen ýaranlykda durýar. Stoltenberg Twitter'de Orsiýetin Ukrainaga garşy oýlanşyksy hüjümini berk ýazgarýaryn. Bu halkara hukugynyň düýpli bozulmagy we Ýewroatlantik howpsuzlygyny çynlakay howp diýdi.